Garalyň üstünden! Ay atı apam şum peleň elinden. Ey indi garypjana ýadymyz boldy beý. Ey emredim lebleriniň balyndan ay. Ol bal dodakyny dodymyz boldy beý. Yeter! Gel bakaly! Ay avşardım amudi gözelde. Ay berekella, berekella! Ah yar güzelden ay. Ağım gitti devi kalman özgani. Ay sağ ola! Efem kitabını alıp geldim badeden ay. O kapmanısını verdim el oğlum ey. Ah görülü! Berekella! Berekella! Nurly baýyň toýunyň gyzan wagty. Baý ýalňyz kemakyl oglunyň toýuny belentden tutdy. Toýa gelýäniniň arasynda Nurly baýa ýaranjak bolup gelýänini, erteki gün özi gelin edinende Nurly baýyň toýa oňat halat-serpaýly gelmegini isläp, sürläp mal sürüp gelýänini bardy. Obaň garyp-gasarlaram bu toýa ilden öň gelipdiler. Olaň bar arzuwlary aýdym-saz diňläp garynlaryny ýazmakdy. Nurly baýyň toýuna külli türkmeni özüni tanadan halypa bagşy-sazandalar, özüne göwni ýetýän döşi gapak ýaly pälwanlaram gelipdi. Gylguýruk bedewlerini aýlawa salyp baýrak aljak bolup gelenlerem az däldi. Garaz, toýuň dabarasy dag aşdy. Ah görüli! Berekella bagşy, berekella! Hay tüweleme, berekella! Ekam kitabını alıp geldim bazardan ay. Lan how aýtalgyn! Okap manysyny verdim el oğlum ey. Ay sag, sag, sag ola! Ha çaý getirmeli goý, çaý. Nurly baý gyrmyzy donuň synyny biline mäkäm çalyp, mele ýorganyň üstünden düşmän ikibaka säpjedip bir pälwanyň, bir tüýnük otagusýanlaň, bir görseňem aşpezleň ýanyna baryp ýumuş buýurýar. Soňra ýorgasyny säpjedip, ogly üçin niýetläp tutduran alty ganat ak öýüne tarap atyň jylawyna götürdi. Başy sypyrmaly, egni sal-sal donly, eli gargy tüýdükli ýigidi diňläp duran märekäň gapdalyna gelip, atynyň başyny çekdi. Bu wagt märeke-de, çopan-da Nurly baýyň geleninden bihabardy. Baýyň bolsa, özüne salam berilmänine girre gahary geldi. Emma oň nähili gahary gelse-de, toý eýesi bolansoň saklanmaly boldy. Baý sag bol, şirinowaz how, ýaman şirinowaz sag bol. Garyp çopan gürrüňe başlady. Baý oň gürrüňini islese-islemese diňlemeli boldy. Hawa adamlar, bu tüýdük bilen oýun etmäň. Muň şirinowaz sizi güldüribem, agladybam biler. Asyl bu saz guralynyň döreýşem beýleki saz gurallarynyňky ýaly däldir. Be, bilýän bolsaň hany gürrüň bersene. Adamlar, gadym-gadym zamanda Isgender Zülkarnaýyn patyşa şahly bolanmyş. Ýöne ol ol öz şahyny adama görkezmeýän eken. Be. Onnoň meň ýaly bir garyp çopan muny göräýenmiş. Ol, Isgender Zulkarnaýyn patyşaň şahy bar eken diýip biriniň ýanynda dilini ýarsa, başynyň ölümli, malynyňam talaňly boljakdygyny bilipdir. Ýöne ol bu gören zadyny içine sygdyryp saklabam bilmändir. Edil ýüregi agzyndan çykyp barýarmyş. Eý-ho, wah neresse. Ýeri, onsoň? Hawa adamlar yzyny aýtsam, onnoň bi üýtgeşik ahwaly bir ýerde aýdyp içini sowutmasa, ynjalygynyň bolmajagyny bilen çopan görgüli ahyr bir 40 gulaç guýyň agzyndan seredipdir-de, Ahow, adamlar! Isgender Zulkarnaýnyň şahy bar eken diýip, bogazyna sygdyndan gygyryp, içini boşadanmyş. Eý-ho! Hawa adamlar. Haý, neresse! Şo gije arkaýyn ukusyny alandyr-ow. Onsoň Isgender Zulkarnaýyn bildimikä? Hawa. Ýogsa näme bilmän. Dünýede bilinmän galan syr bolmazmyş. Häk guýyň içinden bir gamyş ösüp dik asmana galypmyş. Eý-ho! 40 gulaç guýudan çykaýanmyşmy? Ýogsa näme? Bu göräýmäge gamak garga ýalydyr weli, oýun bardyr munda. Şeýle eken. Hawa, hawa. Şeýle, eý-ho! Muň owazy adamlaň kalbyna sygman zor bilen çykan owazdyr. Ana, men size birje heňem gaçyryp bereýin. Eý-ho! Çopan jan, onda bu gargyda gudrat bar, bar diýsene. Hawa, hawa. Hany onda gudratyny bir eşdeýin. Hawa, hawa. Bir çal. Bolýar, adamlar. Bolýar. Hümm, aý berekella. Ýaman şirin çalýa how. Ýaraw, jyrr! Ýaraw ýagşy ýigit! Meniň toýumda märekäniň öňüne çykyp, meni masgaralajak bolýamyň? Baý aga, heýem beýle iş edip bormy? Men seni masgaralajak bolamok, baý aga. Gaýtam toýa gelenleň göwnüni açmak üçin saz çalyp berýän, baý aga. Hä, ol-a elbetde, bu ýerde bir zat ýok ahyry. Bu ýer her ýeteniň orta çykybermeli toýy däl. Meniň toýumda diňe külli türkmeniň atly bagşy-sazandalary halkyň göwnünden turmalydyr. Hana, ýomutdan, gökleňden bagşylar geldiler. Ýene-de gelerler durarlar, gelerler durarlar. Muňa Nurly baýyň toýy diýerler. Baý aga, toýuň mübärek bolsun. Toýuň toýa ulaşsyn, baý aga. Gelniň aýagy düşümli bolsun, gazygynda garrasyn, baý aga. Seň toýuň dabarasy dag aşdy. Türkmen sährasyna ýaýrady. Ýomutdan, gökleňden, çowdurdan bagşy geljeginem eşitdik. Bizem onnoň baý agaň toýuny göreli, gutlaly hemem birki sany mukam gaçyryp bereli diýdik-de gaýdyberdik. Berekella, heý, eý-ho! Bolsa-da ýeser çopan ekeniň. Baý aga çopanyň göwnüne degme. Ol sähraýy ýigit. Ýüregindäkisi dilinde. Goý, näme, goý, toýuň hezilini görsün. Arr! Äý, çörek getiren. Toýuň hözirini görse görsün weli, Daşyna adam üýşürip masgarabazçylyk etmesin. Muňa Nurly baýyň toýy diýerler. Her bir öňýeten ýeňi ýolup, Men saz çaljak diýip tüýdügini süýräp gelibermeli däldir. Onsoňam ol ýigit goý tüýdügini ýygnasyn. Ahow ýigit! Hawa baý aga. Onsoňam ýadyňda bek sakla. Nurly baýyň toýunda saz çalmak sährada mal yzyndan başga zat görmedik çopana galmandyr. Bu toýa külli türkmene ady belli bagşy-sazandalar gatnaşmalydyr. Baý aga, seň toýuň biziň toýumyz. Seň toýuňa öz obamyň toýuna men-ä gaty begenýän. Elbetde, elbetde. Onnoňam näme, atly bolsun, atsyz bolsun, ähli bagşylaryň erki sähradyr, baý aga. Seň şeşdýän mukamlaňňam şo giden, aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän jennet ýaly gül-güläleklere bezenip oturan erkin sähradan dörýändir. Goýun-guzyň yzyna düşüp ýören çopandyr çolugam bihal adamlar däldirler, baý aga. Näme? Olar egri taýagyna söýenip, tebigatyň şu ajaýyp gözelliklerini synlaýa-synlaýa, gamak garga siňdirip, soň şol näzik owazlarynyň üsti bilen özleriniň gaýgy-hesretlerini, süýji arzuwlaryny mukam üsti bilen gürrüň berýänlerem şolardyr, baý aga. Berekella, berekella, gowaý. Şol erkin sährany janlandyrýanam, näzik, şirin owazlary döredýänem ilki bilen çopandyr, baý aga. Görsene, görüň akylyny. Hawa, şol jadyly owaz eşiden goýun sürüleri sährada agyp-dönýän bolsa, asmandan toýnuk gurap uzaklara uçup barýan durnalaram tüýdügiň owazyny eşidenden çopanyň daşynda perwaz urýandyr, baý aga. Bi çopan tüýdüginiň owazy o ýöne-möne owaz däldir, baý aga. Ol owaz sähra ýigidiniň öz ýaryna gönderýän salamydyr. Şol owazy eşiden näzeniniň ýangyn ýüregine suw sepilen ýaly edýändir. Çopan tüýdüginiň owazy ýeri-gögi gapyşdyryp gelýän apy-tupana-da erk edip, togtadyp bilýändir, baý aga. Aý, berekella, ýaňy aýtdy. Näme? Baý gaharlanjagynam, güljeginem bilmedi. Ýöne welin çopanyň toýa şeýle yhlasly ýapyşyşy baýa ýaramanam durmady. Emma çopanyň batyrgaý geplemesi welin baýyň göwnüne gaty bir ýarabam barmady. Ol ýorgasyny öňe debsiläp, bir zat diýjek bolanam şody weli. Eý-ho! Baý aga bir çopan bilen deň bolsaň kim bile deň boldugyň? Oglana azar bermesene. Toý günüdir-dä, keýpden çyksyn. Bitüki ýigit örän yhlasly çopan Nurly baý. Hawa. Baý agamyň toýunda keýpden çykjak. Baý agaň toýy meň toýum, hemmämiziňem toýumyz diýip, ertirden bäri heşelle kakyp ýörşi neressäň? Hawa. Hawa-da, onsoň goý keýpden çyksyn. Tüýdük çalmag-a beýle-de dursun. Aýdymam aýtsyn. Oňly zat çalyp bilmese, kim ony diňlär, baý aga? Dogry aýtýar ýaşuly. Arman öz toýum bolaýýa-da. Ýogsanym ýaňky gep gaýtaryşy bilen-ä, äý, bolýar-da, dyrr, şüw! Ýa walla. Gowaý toý günem günümize goýjak gäläýt. Asyl bu toý eýesem şeýder durar eken-aý walla. Ýagşy ýigit, özüňden ula jogap gaýtarmak edepsizlik bolar, oglum. Sen adamlara hezil berjek, hezil berjek diýýäň-de, soňuň gelenok-la. Hawa. Bolýan-da ýagşyly. Hany çal. Onda nä, gulak goýuň adamlar. Muňa tüýdük sazynyň başam barmak ýaly diýilýändir. Aý, berekella, berekella. Çopanyň daşyna üýşen märeke, çopandan öwnüşi ýaly saz tamakin däldiler. Olaň tüýdük diňlemek meýillerem ýokdy. Olar çopanyň bolşuna güýmenje hökmünde tomaşa etýärdiler. Hany çopan jan, bir seret serediň walla yzy gelmedi-laý. Ýöne seret seret bolup dur. Bir zat çaljak bolup. Ahow dur. Ahow jemagat, jemagat. Birden gyssabermäň. Bir pikirlensin, her birdir ýarymdyr heňi ýadyna salyp bilmezmi? Ha, birden. Owalda şuň ýaly bir sazanda öwüne-öwüne adamlaryň gözüni başyna aýlapdyr. Ine onsoň Hawa, ana soň aýdym-sazyň muşdagy gany gyzma ýigit ak saplaý ýapyşypdyr welin, ýaňky sazanda dutaryň aşaky perdesini tutup, şu aýak aldyna gözüne urlan ýaly gygyryberipdir. Şo gygyryp durşy diýe. Asyl-asyl ýekeje sözem aýtmaýarmyş. Onsoň häki jemagat ýaňkyň şu elini-aýagyny tutup, agzyny ýaglyk tyk zordan goýduranmyş. Ha howwa. Onsoň ýaňky bagşy ýigide bu näme etdiň diýseler, o men o dünýäde ýekeje bagşyň tapyp bilmedik perdesini tapdym. Birden şony ýatdan çykaraýmaýyn diýip şol tutup otursam diýipdir. Şu ýüzüni men zowladyp otyr. Aý göwnüme bolmasa şu ýigidem bir hili şo sazanda meňzeýän ýaly. Adamlar, bu kimiň nähili sazandadygyny özüňiz biliň. Dogrymy aýtsam, menem bir ýakasyny tanadan sazandalardan-a däl. Ýöne, diňlejegiňiz saz bolsun. Ýör bakaly. Aý şu bir heňiň ugusyny tapjaga meňzemänem duranok. Hany adamlar ýuwaş-ow, ýuwaş. Ýuwaş-ow. Donunyň hinini biline gysdyryp başlady. Bu bir gudrat-a görkezse gerek. Ana, çöküne-de düşdi ha. Ýör bakaly. Ýör bakaly. Haý berekella, berekella. Eý-ho, bu ýerde duran bir gudrat eken, how. Şeýle. Çopan tüýdüginiň näzik owazy gije tolkunlaryny böwsüp, bagşyň daşynda halka gurap oturan märekäňem gulagyna degip başlady. Halaýyk ilki-ilki tüýdügiň owazyna onçakly aňam salmady. Emma oň ýürek awlaýjy owazy daşyny üýşüp duran topbajyk märekäniň üstaşyr ýuwaşja tolkun atyp, dura-bara şowhunlanyp, gaýnap, çyrpynyp başlady. Ol owaz indi öz hökümini ýöretýärdi. Ol ýuwaş-ýuwaşdan adamlaň kalbyna girip mäkäm jaýlaşdy. Ol owaz hemmeleri jadylady. Adamlar dünýäde bar zady unutdylar. Atly bagşylaň aýdym-sazyny unudyp, sähraýy tüýdügiň mukamlaryny nähili yzarlap gelenlerinem duýmaýardylar. Olar şirin mukamyň öňünde bilini egdiler. Gargy gamyş bolsa, daşyny üýşen märekäni ýylanyň guş sürüsini öz owsununa bent edişi ýaly bent edip taşlapdy. Şu pursatda giden sähra-da, aňňat-aňňat gum depeleri-de, bütin dünýe-de bu mukamyň jadysyna bendi bolup oturan ýalydy. Arasy çuwal bilen örtülen gelin-gyzlaram, şu günki toýuň günäkäri gelinem bu owazdan doýup bilmän diňleýärdi. Çopanyň mukamy täze gelniň ýüreginde tolgunma döretdi. Ol tolgunma dura-bara möwç alyp, gelniň bütin kalbyny gaplap aldy. Mukam geliniň ahmyrly günlerini ýatlamaga mejbur etdi. Onuň gözüniň öňünde mähriban obasy Seýit bilen gulpagyny tasadyp, depeden depä ylgan pursatlary, Ümmülmez sähra peýda boldy. Onuň ýüregi gürsülläp, beýnä habar berdi. Geçmiş günleri oň beýnisinde ikibaka at çapdy. Waý-eý! Bu tüýdügi çalýan nirede bolsa-da Seýitdir. Diňe şoň tüýdügi şeýle saýrap biler. Men bu owaz bilen her gije uka giderdim. Bu owazdan ylham alardym. Indi kim meni özüniň tüýdüginiň owazy bilen hüwdülär? Ah, Seýit, Seýit! Men gyz kalbymy buza dönderdim. Ýagşydan-ýamandan birje sözem aýtmadym. Asyl-asyl dillenmediňem. Goňşymyz Merediň toýunda özüm sözem gatdym. Ýadyňdamy? Aý oglan, kibtiň gyzyp durmada kölegä geç, çaý getirip bereýin diýemde, egniň gysdyňda ýylgyraýdym. Düşbüje ýigitmikäň diýýädim weli. Gelneje, çaý içsene. Ynha döwüm dişlem çöregi, ýadansyň. Oý, bir zat diýdiňmi? Çöregi, çaý iç. Mukam Dünýägözeliň işdäsinem, ýaşlykdaky arzuw-hyýallarynam kesipdi. Oň pikiri ýene-de yzyna gaýdyp geldi. Wah, Seýit, Seýit! Sen häzirem şu mukamlaryň bilen ýürek-bagrym daglaýaň. Derdime dert goşup, ýarama duz sepýäň. Saňa goç ýigitmikän diýýädim. Arman ýalňyşypdyryn. Men seň bilen ölüme gitmäge-de taýýardym. Ýa-da sen garyplygyňdan çekindiňmi? Ine şüýdi, guşuň süýdi diýseňem bar. Baý şulardan öňe geçmez. Emma meň gözüme bu baýlyklar çigit ýalyjygam görnenok. Seniň her çalan mukamyň Nurly baýyň hemme baýlygyna degýär. Wah, seň mukamlaryňy ýene-de diňlemeklik nesip edermikä? Ýa-da baýyň şu samsygy bilen gül ömrümi kül edip geçmeli bormukam? Gelneje, howa yssy, tärime tarap aýlan-da az-owlak ýüzüňi açaý. Kelläňi ýaýkama, ýüzüňi aç, ýogsam essiň aýylar. Aý. Gelneje, saňa näme boldy? Näme aglaýaň? Ýa-da ýaraňokmy? Äý, äý, bi, bi maňa esewan bolma. O hiç. Ejemi, jigimi bir tüýsli göresim geläýdi. Indi geçer, geçer. Wiý, beýle bolmaweri. Toý günem gözýaş dökmek bolarmy? Ynha, tiz ejeňem görersiň, jigiňem. Wah, Aýal maşgalanyň ykbaly şeýle bolýa-da, gelneje. Gyz maşgala kişiňki diýlip aýdypdyrlar ahyry. Ballyzynyň ýaňky sözleri oň ýüregine hasam ot bolup ýapyşdy. Aňyrdan ümezläp gelen gözýaşlar monjuk-monjuk bolup täze keteniň üstüne düşüp, bahar ýagşy ýaly siňip gidýärdi. Oň pikiri ýene-de ikibaka assalyp başlady. Wah, Seýit! Seň tüýdügiň şirin mukamlaryna sen bolup, sesim goşup aýdym aýdardym. Diňe şol beýt senden maňa ýadygärlik galdy. Ine, şo beýdi ýatlaýyn. Dünýäm how, dünýäm how, Gel ýanyma, dünýäm how, Saçlaryňy şemal bolup daraýyn, Gözleriňe bägül bolup ýaraýyn. Dünýäm how, dünýäm how. Hawa. Dünýägözeliň ýadyna häzir Seýitden başga zat düşmeýärdi. Bu ýagdaý oň ýaşlygynda beslän arzuwynyň tanabyny kesip durdy. Ol şu soňky minutda Seýidiň wysalyny görüp bilse razydy. Emma arada gerilgi duran haly dagdanam beýik ýalydy. Tüýdügiň häzirki owazy oň gulagyna özünden elini üzüp barýan arzuwynyň owazy bolup ýaňlanýardy. Onuň bu pikirini mukamyň gutarmagy bozdy. Haý, berekella. Haý, tüweleme, tüweleme, eliň-gözüň dert görmesin. Bu mukamlary eşiden ýürekler bir duran ýerinde durup bilmez-ow, adamlar durup bilmez. Näsini aýdýarsyň? Wah, köne derdimi gozgady. Edil şu ýerden baş alyp Mejnun ýaly çöl-beýewanlara çykyp gidiberesim. Heý, asyl seni, mundan soňam bir çöl-beýewan bormy? A näme bolman? Gör, Bu gojada meň ýaly yşk oduna ýanan bolmaga çemeli. Ol-a öz ýaryny görüp görüşendir. Men bolsam Seýidiň daşyndan guwunyp gezdim. Ol meň ony söýenimi bilýänem däldir. Bilen bolsa, belkäm ol Bu arzuw-hyýallar, geçen günler baradaky ýatlamalar nämä gerek? Bu meň üçin indi mydama ýatlama bolup galar. Wah, söýen ýigidiňe öz söýgiň barasynda duýduryp ýa-da aýdyp bolýan bolsa bolmaýarmy? Şeýle günlerem gelermikä? Ana, ýene-de bir täze mukam. Men bu mukamy öň diňlemedik ýaly. Bu ýürek bagryňy dilip para-para edýän mukam näme barasyndaka? Göwnüme bolmasa aýralyk oduna ýanyp köýen bir naçaryň göz ýaşyna meňzeýäle. Beýle ajaýyp mukamy diňe Seýit çalyp biler. Waý-eý, ol toýa gelen bolaýmasyn? Gelin şeýle pikirlere çümüp çuwala tarap nazaryny gönükdirdi. Bi öňüne gerlen çuwal göýä diýersiň sarsmaz gala ýaly bolup göründi. Oň aňyrsyndan Seýdi görjek bolup garady. Emma çuwalyň ýüzündäki al-elwan nagyşlar oň gözleriniň öňüni ümezleden gözýaş bilen utgaşyp, ala-sarmyk şekile girdi. Haly çuwal oň gözüne kej ykbalyň şekili bolup göründi. Ol tegelek göli özüniň ýaşdan püre-pür gözlerine meňzetdi. Ondaky ýiti gyzyl reňk oň gözüne akyp duran ganly ýaş bolup göründi. Ol hemme zady unutdy. Indi oň bar pikiri haly çoluň aňyrsyndaky Seýit hakdady. Oň ýüregi kükregine sygmaýardy. Ol-a haly çuwal eken. Häzir tüýdükçi ýigit bilen arada daş gaýa bolsa-da ol serpip taşlajakdy. Hakykatdanam, oň öňünde keserip duran ýönekeý bir haly çuwal däldi. Ol gaýadanam aýylganç diwardy. Ol türkmen zenany bilen erkinligiň arasyna çekilen gaýady. Henize çenli ony ýykmak barada pikir edip bilen zenanam ýokdy. Ol perdäni zyňyp taşlap biljek güýjem ýokdy. Emma bu mukamyň täsiri ýaş gelniň ýüregine goldaw güýjüne güýç goşýardy. Ol ýene-de içini gepledip başlady. Haram adat. Sen adamlary ne günlere salýarsyň. Mährem ýürekleri mähribanyndan aýra düşürýärsiň. Malam satyn alýarlar, ynsanam. Heý, eliňden geljek alajyň barmy? Şum ykbalyňa kaýyl bolup oturmaly. Sulhuňy almaýan samsyk bilen gül ömrüňi kül etmeli. Wah, Seýit, Seýit. Seň ýüregiň daşdyrmady. Birjik nazar salmadym. Ýok, men mundan artyk saklanmaga güýjüm ýok. Goý näme diýseler şony diýsinler. Gül ýüzüňi bir görüp galaýyn, onsoň etim çişe düzäýsinler. Şu nejis çuwal meň arzuw-hyýallarymyň böwedi bolup durmasyn. sabyr käsesi doldy. Ol hemme zady bir tarapa, Seýidem bir tarapa edip tereziň üstüne goýdy. Seýit hemme zatdan agyr geldi. Indi ol sazyň tamamlanaryna galpyldap garaşýardy. Oň üçin adadam, Nurlybaýam, il-günüň gep-gürrüňem gorkuly däldi. Ol bat bilen çuwaly ýokary serpip goýberdi. Tüýdükçi ýigit mukam tamamlady-da, töweregine bir laý göz aýlady. Märeke henizem sarsman durdy. Birden oň nazary çuwaly serpip, özüne syn edip oturan gelne düşdi. Doňup galdy. Märekäňem nazary şo tarapa dikildi. Gelin bolsa henizem dünýäden bihabar otyrdy. Ony garry kempiriň için çekip gygyrýan sesi özüne getirdi. Toba, toba! Gelin çuwaly serpip oturyberipdir gyz. Akyly-huşy bir ýerindemikä? Şu ýaşymyza çenli çuwal serpen gelin görenem däldiris, eşidenem. Toba, toba! Bu ahyrzamananyň alamatydyr. Güljemal eje, bu näme diýdigiňiz boldy? Gelnejem ýaranok, ýüregi çaşýa. Ýüregi çaşýa! Elbi çakyň gelinleriniň ýüreginiň näzikdigini. Tomusyň yssy jöwzasynda-da asyl ýüregimiz çaşan däldir, gyz. Güljemal eje, sesiňi goýsana. Hana kakam gelýär. Gelse gelipdir-dä. Beýle gelinler Nurly baýyň neberesine mynasyp däldir, ýok-eý, ýok-eý. Wah, çuwal, çuwal. Sen aramda gara dagdanam beýik gaýa bolup durduň. Seýit janmyka diýsem, arman Başga tüýdükçi. Bu ne masgaraçylyk? Kaka, gelin yssa çydap bilenok. Bu ne boluş? Öňýeten Nurlybaýyň gelni bolup bilýän däldir. Men beýle masgaraçylyga çydabilmen. Bu toýy ýaz öwrerin. Şu çopanyň toý başlanyny göremde-de halamandym. Eşegem öz deňini gaşasa ýagşy. Nurlybaý kim, sen kim? Meň gapymdaky aly köpegimem senden akylly-paýhaslydyr. Häziriň özünde ikiňiziňem ganyňyzy gotura derman ederin. Nurlybaý aýak çek! Saklan! Gül ýaly toýy ýas öwürjek bolma. Gabahat iş etme, paýhasly bol. Gaty dogrudyr. Adamlar, adamlar, rahatlanyň. Bu ýerde gahar getirere, gan dökere zat ýok. Adamlar, çuwalyň serpilmegine gelinem, çopanam günäkär däl. Oň günäkäri jadyly mukam. Men bütin ömrümi aýdym-sazyň içinde geçirdim. Ençeme-ençeme toý-meýlisler sowdum. Näçe adamlaň göwnüni awladym. Henize çenli daşymdaky märekäni elimden alyp bilen adam ýokdy. Emma bu gün gudrat döredi. Bu mukam ýeke bir gelniň däl, eýsem hemmeleri gelniň halyna saldy. Nurlybaý daş-töweregiňe bir ser salyp gör. Gözýaşyny süpürip oturanlar gyt däl bolsa gerek. Aw, ýagşy ýigit! Biz bagşy-sazandalar bolup hemme baýragy saňa getirip berdik. Şol ýaňky çuwal serpen mukamyňy inim täzeden ýene bir çalyp ber. Gaty dogry. Bir gaýrat et. Bir gaýrat et çalyp ber. mukam sähralary bagyrtlap tolkun atýardy. Gelniň bolsa gözünden şol mukamyň düwmeleri ýaly bolup, dür monjuklary togalanyp gidýärdi. Ýok, Ol çuwal serpip, ile yrswa bolany üçin aglamýardy. Ol mukam öz ykbalyndan närazy betbagt gyzyň ýüregindäki gert-gert baglap ýatan hesrediň böwedini ýarypdy. Ol özüniň kej ykbalyna aglaýardy. Oň häzir arka tutara mukamdan güýçli hossary, Derdini paýlaşara Mukamdan ýakyn syrdaşy ýokdy. Siz Nargylyç Hojageldiýewiň Çuwal serpen diýen hekaýasy esasynda düzülen radioýuny diňlediňiz. Radioýunyň awtory Rejep Gutlyýew. Radioýuna gatnaşdylar, Gelin Dünýägözel, artistka Nurbibi Gutlyýewa, Çopan, artist Amangeldi Baýramberdiýew, Ýaşuly, artist Meret Atahanow, Ýaşuly bagşy, artist Hommat Müllük, Nurly baý, artist Mälikguly Kepbanow, Ýaş ýigit, artist Annamyrat Berdiýew, Kempir, Ene Allanowa. Radioýny goýan hem-de alyp baran Juma Ýazmyradow. Redaktory Ýusup Berdiýew, ses operatory Çary Geldiýew.